Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Men bugün şu tiyatr giyinişlikte bolup yören haberler var da. Bir ay üllü, yitti, ay yetişören, dat, ay bir üçüncü bir diktatura olya muňa yetişmezek deyip yuwaşygam del gaty ıkçam milleti kowlap ýörenler var. Ine bir umumy hereketler şol bir kellesi üýtken, ruhy taýdan üýtken adamlaryň bir ýaz ýeldirmesi var, ýeldirmesi. Şoňalak bir kesel hökmüne bir. Edil 19-njy ýylyň utamysyna da şoňa meňdeş bir mesele boldy. Ýöne onu eden özü bir haramdaň özü. Hemmesi muny wara galdarlar hay ýetişöweri. Ýoksam häzir başga birini goýýarlar diýip. Bizdenem soradylar adamlar. Biz bilýäs awtaýda hakykatda oň diýirdigini. Onda mesele näme? Şu bolup geçen wakalarda mı yoksam hakykatdanam şoňa zatlar barmy ýokmy? Kimiň näme çeşmesi var? Geçen sapar Berdimuhammedow özü bilýeşin öz jan penatyny ugradyp din salmaga özü bu kolly. Bilýeşin ol oýun etdi. Oýunyň netijesini bilýänler hem bardyr, bilmeýänler hem bardyr. Kän adam ýalňyşdy. Dine bular del. Inni bu wagt siz näme bolup ýörsize? Ha? Ina bir orta çykanlar bar häzir, ina bir pakryczka ýakyp hemme kişiden öňe ay menden plan men edara men bir lider, ay beýleki lider diýip berenler bar. Anykmy siziň maglumatyňyz? Eger bir ýerde adam ölen bolsa, şoňa bolmany 3 güne berilýänler bir patasyny sowurýarlar. Onuň oňdaşyndanam 7 güne şol ýanky resmi ýagdaýda ruhsat dileme haqqy bar. Şol ruhsat dilep ol 7 günläp ýene patasyny sowma haqqy bar. Bu bolsa bir edenni edip beren adam. Oň üçin bu zatlar hakda biz ozalam çykyş etdik. Şoň bilen men şu çykyşymy jemlejek. Size şol aşagyna ýazar, şol çykyşlamy. Şu sizin görüp beren täzeliklerinizi, sizi tolgunurjak bolup, sizi ýeriňizden galdyrjak bolup, iteklejek bolup, ay dat ýetişiň diýip beren adamlardan tapawdy barmy? Şol adamlar ýende şular bilen. Seredin. Biz şolar häzir ýeken görkezde biz kän çykyş etdik şonu. Kän saklajak bolup, kän ýalňyş ýanlaryny bildirjek, bu biz dinlemedi hiç kim. Emma daşary ýurtly adamlar olar soradylar. Ýalňyşmadylar olar. Bunuň gepini gaýtalany ýokdur görseňiz. Şoň üçin her kime öz hereketine görä ynam berilýändir. Halkyň haqqy bar. Narod imeýet prava. Adam yolu, adat yolu, aklına neyman.